Türkmenistan'ın prezidenti, hormatly serdarymyz, o hormatly Türkmen halkynyň lideri, hormatly arkadaşymyz. Size ýazyp iýerilen ardamy sebäpli goýan videolarym üçin maňa Hazar şäherçesinden polisiýa işgärleri jaň edip ýanyna çagyrdylar. Men sebäbini soramda Balkan vilayetinden komanda berildi diýär. Men повесткasy barjak däl diýdim. Men hiç ilemadat goýamak, yaman video goýamak. Şey diýip aýtdym, no men öz arkadaşymyzdan ýardym sorap goýdum diýdim. Hormatly serdarymyz, siziň Balkanawat vilayetyny we Hazar şäherçesine öz ynamyňyzy bildirip, wezipe bilen işgärleriňi siziň ynamyňyzy ödemese, halkyň ynamyny ödemese, işimiz bilen yüz tutup baramyzda adalatly çözülmese, biz kime yüz tutmaly? Biz diňe size hormatly arkadaşymyz, hormatly serdarymyz, diňe size ynanýarys, siziň köp zatlardan habaryňyzyň ýoklugyna da ynanýarys. Menin şol goýan videomdan soň meniň balymyň ýanyna gelipdirler. Balymyň danysyny alypdyrlar. Ejeň näçinji ýylda ýogaldy, dädiň näçinji ýylda ýogaldy, siz näçe dogan diýip danysyny alypdyrlar. Çağalymyň okuyan mektebiniň zawutçysy ikinji oglumy çagyryp, näçe dogan siz, näçe çagasy diýip danysyny alypdyrlar. Men 3 oglum bar, şu ikinji oglumy çagyrypdyrlar. Hemme işgärlere ýüzlenýän, meni pastavlat etjek bolmaň, sizden haýyş etýär, maňa ýamanlyk etmäň hiç hili, men ýamandat edemok, hiç hili ýamandat edemok, men watan dönükçiligem edemok. Men 5-nji klasaçyly babamlarda boldum, babam mamam saklatdy meni. Babam pastaýany maňa çağı wagtymda diýerdi, aktyklaryna diýýärdi osady. Prezident ýurda saýlanana halk saýlaýan nädir? Allah Taala iýerýän adamsydyr şol. Eger sen prezidente dil ýetirseň, eger sen garşy gitseň, sen Allah Taala garşy gitdiň, öle Allah Taala dönüklik etdiň bolýandyr diýip bize pastaýany diýip aýdardy. Men üçin hemme adam bir. Men hiç adam saýlamak, hekim bolsun, prokuror bolsun, sud bolsun, wraç bolsun, hirurg bolsun, men üçin hemme adam bir. Hemme adam bir hasaplaýan. Gaýrat edin. Sizi hormatly prezidentimiz saýlaýara, wezipe belleneňizde siz raýat üçin bellenýäňizde, wezipe dogry däm, ine halk üçin bellenýäňiz. Sizi ynam etip belleýär şu hormatly prezidentimiz. Ýöne biz barýasa, hamana näme işimiz bilen nirek haýdy edara baramyzda da sekretarşalaryny çeli bir zat soraňda jogap beresleri ýelenok, ýa grubu jogap berýärler. Ili 2 saat, 3 saat aşağıda garaşdyrýaňyz, gaýrat edin, onýalyk etmäň, bizim çağalymyz we öýden Neft Balkanawat sud indi повестка üçin çagyrýar. Indi şäher Hazar şäherçi bilen Balkanawatyň 2 saat da ýoly. Muş men düşünýär nädir? Ýöne şu повестка poçtadan iýerilýärmi, iýerilenokmy? Ine men şonu bilesim gelýär. Öňe iýerilýärdi. Ýöne men hiç de aýtman, ýöne jaňada jaň etýärler çagyrýarly suda. Men daň bilen turup şundan barýan, baramda da повесткаň diýip berip goýberýär. Men çağılımy şkola iýermän, ýaty galy çykyp gitdim, öňde näme boldy gaýdyp, näme çagyrýarly gaýdyp. Barsamam ine diňe повестка, şunu şoňa ýol kirip tölýärdi. Bizim mult maşynmy diýoga. Beýtmän haýyş sizden. Menin başıma birinji sapar şol iş düşdi. Şol işim adalatly çözmediler. Ine şonuň üçin şu videolar goýmaly boldum. Dogry zat aýdanym üçin gorkamak, dogrusyny aýtjak. Şu dogry zat meniň arkamda birinji bilen Allah Taala, ikinji bilen hormatly arkadaşymyz dur. Onanýan, ak ýüregimden onanýan. Meniň size nikaje etjek haýyşdym.
Şol üç oğlun Günäsiz, Beşimov Mirgin, Polotov Kadırdan, Vekirov Miras. Şol üç oğlun Günäsizdigini men şayat etdim, dakazat ettim. Ýöne dinlemediňiz, men hiç ýyl dinlemediňiz. Täzeden sud edilmegini isleýän. Men yalandat üçin ýurtamak, yalandat üçin hiç ýyl ýurtamagam, yalandat gurlamagam. Türkmenistanyň adalet ýok diýen adamlara da adalatyň bardygyny men sud edesim gelýär. Komentarida biri repetisiya etmeliken dip ýatdyr. Repetisiýany yalandan aýtýan adamny etin yalan gurlaýarlar. Ine täşli gündogdy täşli sudda sud bolanda orta çykarýarlar. Soramak üçin sud jogap berende hiç ýyl suda dogry jogap berip bilenok. Ine şoňa yalandan gurlamak diýilýär. Aýtyp bilenok, aýtyp bilenok hiç ýyl yalan sözläp otýda. Sudda da şu sudyan özüm sud bolan wagty ýekeje adam diýdi, şugy diýdi maňa da, şu diýdi başdan aýak şu bir pakazaniýasynda, şu bir aýtjan sözüni aýtdy, täwämen aldamyk. Şoň üçin maňa repetisiýa gerekde. Men ýöne ön video çık radet görmänsem ýadymdan çykýar köp sözler, şoň üçin ýazyp okamaly boldum, şo ýadyma düşýän zatlary. Şu iş, yine bir gede qaytalayın, şu iş 6 ay mündönün iyulda oldu, Tomuzda oldu. Şu işin bolanyny Wes Hazar şäherçesi bilýär. Şu Kervenov İslamyň şu oturan oglanlar gelip kakanyny hemmesi bilýär, adamlarym bilýär. Täwämen köp adamlara haýyş etdim. Şu bilýän adamlara haýyş etdim. Aýdyn gaýrat edin diýdim. Dogruda aýdyn diýdim, men diýdim sizden yalandan aýdyn diýip dedim. Soram oga diýimde, aý bizde Kervenov İslam uly markedy bar. Bizde oğlum diýmagy diýim, näwadiýat diýär, İslamy aqynda onu tanap öz, ne hamana bar produkt alqaýtan ýalyk. Aýdýa etjekde, bizde problema gerekde, biz goşuljakda, bolýa goşulman gerekde. Şonu biz Hazar şäherçesiniň polisiýalaryň bilýär, şu işin bolanyny bilýärler, hemmesi bilýärler. Täwä 30-njy kwartalda aporny bar. Apornda ulaqam kamera edil şu bolan waka düşüpdi. Ýöne 6 ay mundan şu iş ýapylýar. Şonu Kervenov İslam özü ýapdyrýar. Sebäbi öz günäli bolansaň özü ýapdyrýar şonu. Ertesi gün hemme jaňlar galdyryň. Hemme jaňlar galdyryň. Erti şowun ýerden daňdan jaň edende daşy gepläp bilmedi İslam. Içkili ýagdaýda bolansaň gepläp bilmedi. Bilemek, şumat men hemme adam o zat pul alýar zat diýmek, hem işgär pul ýa-da pul çödýär zat diýmek. Ýöne şu işi, imna şu işi alyp baranlar nespravedliwo, adalatsız işlenildi. Täwämen daşy fleshkany suda ertip beremde, şu kaklan oglan, ýerde ýatan oglan bar, kaklan oglan. Şu telefonda zapisi bar mende, hawa İslamyny kakdy diýäni we onuň 4 oglam gelip urşdy diýäni we hemmesi bar, ýöne suda o da dinlenmedi. Suddaky oglanlarym, basagly ýatan oglanlarym sudda şu sülçüň ýüzüne aýtdy. Söhbet familiýasyny bilemem. Söhbet sülçü görejäň sülçüniň ýüzüne aýtdy. Biz diýdi, başdan idi, bolşalyk diýdi, ýazamyzda diýdi, prokuratura iş geçirende diýdi, prokurortyň ýüzüne alyp goýberdi diýdi. Özü diýdi, berdi diýdi, ine şunýalyk atyp ýazdyr getir diýip üçsünem diýdi, 6 gün ýetdi, biz urup oturduňyz diýdi. Siz hiç etip ýazdyrdynız bize diýdi, ýüzüne, ýöne sudda näme üçin men ýöne aňlalyp oturdum, birinji gerek men şu iş op görýär, birinji sapar suda gatnaş gördüm. Onun pikir etken näme men başyma da şunýalyk bir iş düşse, onuň hamana nespravedliwi şunýalyk çözülýärmi? Ola Kervenov İslamyň kyla komentarida ýatdyrlar. Biziň pulumuz kän, siz biziň pulumuzy gutartyp bilmeýäňiz. Siz gutartmajak bolňyz şo puluňyzy, menim gutartyp görkezjek siz şo puluňyzy. Kän bolsa beriberiň. Janyňyz sag bolsun, beriň şo puluňyzy. Gutarýança beriň. A men size adalatyň badygyny görkezjek.
ola adalatlı işlemedik bolsa da olardan ýokardak adamla ba Allahjan şu goýan videolum biriniň öňünden çykmasa bir adalatly işgärliň öňünden çyksyn. Komitetin Hazar şäherçetiniň komiteti iş şo danylamy şola aldyrypdyr diýip bilem eşitdim. Çynmy ýalan bilemek. Ýöne bilemek unanýan şo komitet işlese o sprawiedliwy çödüler diýip unanýan umyt etýän şoňa. Allahjan sprawiedliwy çödüle bolsun, aldamak, hiç ilişlerinde aldamak. Eger şo taýda men çağam oturan bolsa, men çağam gelip kakılan bolsa, şo taýda men oň nitoşdy elinde görtdim. Men on şo taýda diýiligine gömertdim. O taýda oglulu urup döwüpdir diýen dokazательство ýok. Ekspertiza zakulçaniýatyny, kararyny şo şiketi ýykylyp alyp bilýär diýip beripdir. Men şol oglan bilen bile ýere ýykyldım. Şo şiket şonu alandyrdy. Aralaryny açmana baramdy. Üstünden şo oglan aýryldy. Men bile ýykyldım şo islam bilen ýere ýykyldım. Meňem ýere degip ştam göýe gördüm. Mende suratlary var telefonumda. Haraşo şo sahraniýat edilip galypdyr. Täwä men şo suratlary şo islamyň heleýine iýerdim. İslamyň heleýine iýerdim. Maňa täwä jan etdi. Men ärim diýdi, urupdyrla diýdi. Sen ärim hiç kim uranok, sen ärim diýdim. Özi 4-5 oglan mok diýdim. Bulan üstüne geldi diýdim. Akı diýdim, urşmana geldi diýdim. Urşmak maksat üçin diýdim. Sen indi hiç zat etip bilmeýän diýdim. O diýdim sen bol içkili ýagdaýda diýdim. O diýdim gündog diýip täşin kakşa taýda diýdim. Men ertesini bilen waka täşlenäm bolany. İçimdenim şu 4-5 oglan çykyp şu mirasa topulup başladylar. Täşler topulmadylar, o ýerde walat etip ýetdi. Mirasa topulup başladylar. Gadyrdan bilen mergen şo taýda şolon aralaryny açýar. Şo taýda uruş bile 15 oglan, o taýda 7-8 oglan otuýar, maşynadan 5 oglan düşýär. 15 oglan basylmaly bolsa, grupa boýmy? Hemmesi basylsyn ona. Hemmesi basylsyn ona şo taýda. O näme islamyň puluken, o market ýöretýär, tanışken, keplerlerine keplerler, ola galmaly, eýlekli, aran açylla basylmalymy? Bolmaýa adalatly çödüm. Haýyş etýänten, gaýrat edin. Men hiç kime rad edip aýdamak ýöne şu iş adalatly çödülsün. Haýyş etýärdim. Şu wide Allah can Hudaý, şu wide adalatly işgärleriň öňünden çyksyn. Komitetin işgärleriniň öňünden çyksyn. Komitet adalat çöder diýip umyt etýän öňünden çyksyn. Komentarda köp zat ýazýaňyz. Çağa wagtyňyz ola urşokdy, şkol döwründe urşokdy. Şkol döwründe menem urşokdym. Şumadym urşok men urşýan. Dünýä diýseňiz çelekenne tanaýaly emesi. Urşok näme deýin? Degsele degen, demesele alakaja, barakaja özüm uramak. Ýöne maňa degsele, men çağalymy degsele degen. Hemme adam şonýalykdyrsyňyz. Hemme adam şonýalyk. Degsele degýäle, degmesele degen okla. Gaýýal barýan Allahjan şu ýam sprawiedliwi adamlaryň öňünden çyksyn. Hormatly serdarymyz, hormatly arkadaşymyzyň öňünden çyksyn. Allahjan hormatly prezidentimiziň öňünden çyksyn. Umyt etýän, onanýan ýüregim bilen onanýan şu iş ikinji ýerde sud edilsin, adalatly çözülsün. Allahjan onanýan şoňa komitetin işgärleriniň öňünden çyksyn. Onanýan sprawiedliwi çözjeklerine onanýan. Gaýrat edin, ýaman komentary ýazmaň. O saçyň beýle, o beýle men taýyn görüp çykamak. Şunýanyk ýadyma düşen wagty ýazýan. O sebäbi bize öňçek görmäňsoň zat etip bilemek. Gaýrat edin, sprawiedliwi çözüň şu wideony başga aýtjak diýjek zatlar.